Assalamu alaykum, hormatly tamaşaçylar. Ceyhun Production'ın edit muştaqlary her biriňizin döwlet ojaqlaryňyzda Rasul döwletiň agda bilen ýaglyman dile edip, bu surpriz Ceyhun Production ýagda etmeginde ýene-de bir täze owdan sanyny size hödürleýär. Biz bugün Könürgünç etrawynyň Agdere geňeşliginde ýaşaýan merhum Hudaýberdi aganyň merhum Saparol geleceğinin döwlet ojağına geldik. Yani bizim bugünkü surprizimiz edil häzirki wagtda Rossiýada halal ähmet çekip ýören Akbaratçanyň adyndan Mehriban Perdendine, ejesiniň adyda kılan Saparol jigimide bolar. İlki bilen biz Akbarat aganyň bassan geleceğini Mehriban Perdendiniň ýaş toýuny tüýsüren gutlaýas. Allahjam Saparoljan ilimide, günümide iň bir gerekli Mehriban bagtyar ýaşlaryň biri bolup ýetişmegini tüýsüren arzu edýäs. Bugün sowgatlardyňa Akbaratçanyň adyndan däldi, eýsem edil häzirki wagtda Gadagystana okap ýören Saparoljanyň daýysy Bawjanyň adyndan biz owdan sowgatlar goşulýarys. Bizden daşaşmaň, bir de tomaşa edin. Bu surpriz Ceyhun Production ýagda etmeginde ýene-de ýyldaşlaryny begendirmegini dowam edýär. Assalamu alaykum, hormatly mehmanlar. Hemmäňizi owdan günü Saparoljanyň dogulanyna hoş gördük. Ana biz bugün bu surpriz hyzmaty bilen edil häzirki wagtda Rossiýada halal ähmet çekýän Saparoljanyň Mehriban dädesiniň Mehriban kowlasynyň adyndan şeýlede edil häzirki wagtda Gadagystana okap ýören Saparoluň daýysy Bawjanyň adyndan gutlak geldik şeýlede. Owdan gowa ardulary aýratynam owdan sowgatlar getirdik häzir. Hemme mehmanlar bir şowhully el sarpsa bir sowgatlar gowşursak. Aýt bolama. Köp sag bolsun aýdan mehmanlar, janyňyz sag bolsun. Siziň döwlet ojaklaryňyzda şolar ýaly gowgulary bellemek hemmäňize meýsir etsin. Indi sowgatlar ilki dädesiniň sowgatlary ana. Akbaratçanyň adynyň ýolundan sowgatlar, gulak halkalar. Bir el sarpalyň mehmanlar. Aýt bolama. Ana ikinci sowgada mädir?
Netibesin sowgatlar ol. Na dadasının adından yeni bir sowgat, Akparaçanyň adından ýürüte süýçilik sorty. Bir ýyl çarpalyna mehmanlar haýşe diýen. Aýty bolama. Goşulýan sowgatlar netibesin. Ana bu sowgadan Sapargolun daýysy Edil häzir kwatda Gazagystan okap ýören Babazanyň adından. Ana bu sowgadan Babazanyň adından. Hoş gördük da baramydy. Ýaşly diýim olsun atyjanyňdan. Görjek gowluk bolsun. Menem na agtytagym Sapargoly Goglan günü bilen gutlaýan, ýaşy uzyn bolsun, görjek gowluk bolsun, mudama güler ýüz solmasyn. Bosançan, gyzym. Sen na perzent gördüm. Geljekde de agty görmek, çoğuluk görmek, olardanam gowluk görmek nesip etsin. Iň esasam saglyk bolsun, saglykly bolsun, jany sag bolsun. Mamasynyň adından ana sowgatlar. El sarpaly mehmanlar. Kümüstürga diýär tuolama. Nesip etsin. Bosanjan jigim, gyzyň ýaşyldyk bolsun. Hemişe gülüp ýaşatyn. Allahjan diplom toýlara da hudaý etirsin. Ana. Alal. Nesip etsin sowgatlar. Gyzym ýaşyňyz uýmasyn, görjen gowasyn. Allahjan şu gaýnenem janyň ady. Gaýnenem görmedik günlerini alaja saňa görkezgäy, ömrüň uzak bolgaý. Bagtly bol gyzym. Nesip etsin sowgatlar. Kakaň adından, Moskwa Rossiýa döwletine geçip beren Bayram kakasynyň adından. Sag ol. Boldy. Aýty bolama. Nesip etsin goşulýan sowgatlar. Toýlugyndan ýa diýaralsyn. Başsyna. Adoğucum Akmurat ýaşyň uzyn bolsun Hudaýjan, ejemiň ýaşyny uzyn bolgaý Hudaýym. Ejem görmediklerini şu çarky çykyp, ejemiň ady görgaý Hudaýym. Ýetip etsin. Aýym toýu dik geleýin. Gel gösterek gel. Akmurasan toyun guttu bolsun, ýaşy tak bolsun, basaň elim bilen ýürüýte. Bagtyna gowan Hudaýym. Uzak ýaşatyn toy eýleýli. Dogancygym hem ejemiň ady, ejejanym. Uzak ýaşasyn. Uzak ýaşatyn. Meday. Anha bugün ejekem çağlaryň ýednemin döwletli maşgalatyna, Akmuratjanyň, Akmurat ýegenimiň maşgalatyna, Ulutoy, Ulutawara, oňam sebäpkär anha şu ejekem çağnyň ady Sapargoly ejekem anha şu gün bir ýaşap otyr. Allahjan şoňa uzak ömür bersin. Oşu ejekemin görüp bilmedik wagtlaryny şu gyýdan ýetip etdirsin Allahjan. Ejekem ýaly Lukman gyýdy bolup, oba bir ýanky peýdaly gyýlaryň biri bolup geçişsin Allahjan. Şoň bagtyna gowanyk ýetip etsin Hudaýym. Ana tarkap sağ olun. Nesip etsin sowgatlar. Gel görülecek dost tak gelip. Na. Ana kamera teredi. Al ejemjan uzak ýaşa. Bam yana görülecek bamy. Gelsen dost gel. Beraber sowgat bolsa. Ana bol. Enesan bagtly bol, basaň gyzyň ýaşy uzyn bolsun Hudaýym. Dastak ýakyna geliplen jan sag bolsun. Doglaňyny bilen gutlaýan. Çok sağ ol. Sapargoly doglan güniň gutly bolsun. Uzak ýaşa. Oldu mu? Sapargoly doganym uzak ýaşa. Görjen gowluk bolsun.
Ana edid adamlar, hormatly tomaşaçylar, Saparguljanın dowlan günü türkmeniň millet ýasylar dowam ede. Ýagny häzir Saparguljanyň daýysy ýörüýti owadan dawaramydy. Saç kesme däwilen dowam edýär. Benim uzak yaşar, bu yaşını verdim. Can-canım tav olsun. Ama eksik oldu. Yeni günlerde bile oturup bile vermek müyesseresin Allah'can. Ama eksik oldu. Bütün toylarda, turmuş toylarda oturmak mesleği ettim. Benim hatanı bu tavrıyla bir ol geç Allah'can. Canım tav olsun. Ýatladyp dur ejemiň başyn sypap geçenin kalbyňdan nur esilip ejeme meňze gyýdym. Dünýäň gözelligini söý köýsöň perden üçin köý. Syz kalbymy käwämde ejeme meňze gyýdym, käwäme meňze gyýdym diýär şahyr. Ýatladyp dur ejemiň başyň sypap geçenim kalbyňdan nur içenim ejeme meňze gyýdym görki otun ýylama bagtyýatdan ýylama kalpten gussam sir sana eceme min ve gıza eceme min ve gızım kâbâme min ve gızım eceme min ve gızım kâbâme min ve gızım eceme min ve gıza eceme min ve gızım kâbâme min ve gıza Dünyam gözellüğünü söy köýsöň perden üçün köy söz kalbymy käbämdi eceme meňze gyýdym paýlap tämiz pähmini berket berin nähtimi şaýyp soňsy mehremi eceme meňze gyza eceme meňze gyzym käbäme meňze gyzym eceme meňze gyzym käbäme meňze gyzym eceme meňze gyza käbäme meňze gyza Ana edid adamlar, hormatly mehmanlar, hormatly tomaşaçylar, häzir ýörüýti Saparguljanyň käbesi Bossan gelenjanyň adyndan Sapargulun garry mamasyny, garry babasyny, şeýle-de ýaňy saçyny kesen daýysyny ýörüýte niýetlen toý serpaýdar bar diýär. Häzir Ceyhun Production ýagda etmegini owadan serpaýdar goşurýar. Şoň üçin garry mamasyny, garry babasyny ana daýysa saxtamyda çagyrýan. Nesibesin sowatlar. Açyk ýaş uzun bolsun.
Yeni killer yetersin Allah'can. Ulan babasına niyetlenen. Ana bilen fasketen daýysyna. Bir ýer sarpalyna mehmanlar haýyş edýän. Dogluňyna gatnaşan ähli mehmanlar, Akmaraçanyň goýguran surprizleri, multifilm gahramanlary bilen bilelikde owadan tanslar dowam edýär. Bu surpriz Ceyhun Production. Cintura sola, da media vuelta, danza kuduro, no te canses ahora, que esto solo empieza, mueve la cabeza, danza kuduro, la mano arriba, cintura sola, da media vuelta, danza kuduro, no te canses ahora, que esto solo empieza, mueve la cabeza, danza kuduro. Chamo konda, du bist chamo na kami. Ade knapo tomi abe, toi biche na kami. J'arrive ça regarde de travers, capuché parce que je suis trop cramé. J'avance avec équipe armée, je m'organise comme si je mourrais jamais. Mon amour, je vais rentrer tard, écrire le ciel, fait noir. Ils font tous des petits pas, dès qu'ils aperçoivent la guitare. Anina nani nina oh, anina nina nina oh, anina nani nina oh, anina nina nina oh, anina nani nina oh, anina nina nina oh, anina nani nina oh, anina nina nina oh. Kabul seli uşak, inansız yaşar mı? Kabul seli